salypdyr. Aý tüweleme. E! O aýlanyp duranda niçek bu? Agzyny tutup durýaň-a özi doldurýar agzyňy. Hawa. Neme? Bir topar. Awtobusa gelip de silkip silkip getirýärler. Hawa. Gowumy? Jan sag. Äý ýöne. Öýsene mal garalar olsun. Duraýsana o näle edin o? Näme işe urar-la. Näme görüp, hä surat alaýyn onuň görkezerin hä. Duraýsana bir munda. Näme Näme işe? Näme bar, näme ýok, hemme zat edýär. Döner bar, palawsy döner bar, nähili döner gerek? Näme aýda dost? Döner bar, palawsy döner bar, nähili döner gerek? E bu. Näme, den üýtgeşik ekene bäri naharlar-a? Palawsy döner. E palaw näme düşündim, döner näme düşünmedim e. Dönüp iýmelidir-dä palawy. Şo palaw jaky şol iki alsana şondan. Häzir, häzir, häzir. Dönerli. Bärde turýaňyzmy? Ýok, biz açyklyga çykjaklar. Hä, açyklykmy? Arada Onda siz aňaryk gidiberiň. Bolýar. Oturýan ýer bar. Iki adamlyk şondan. Bolýar, bolýar. Doýmasak ýene alarys. Bolýar. Owa, bolýar, ýagşy. Neme? Ha. Şu taý salkylar kölege ýer. Oturarlar. Oturarlar şu taýda ne? Şu gün bar-a. Hawa. Göbek sypýança iýip içerler. Iýerler. Şu gün dönerler, ýüzümize çykýança iýerler. Aý oglanlar. Ha. Oturylýan ýer bardyr, şo taýda oturyň. Bärde masgara etýäň şuny. Gel aga. He, owaly. Ine goýulypdyr-a öňde ýörite. Ha, şeýdemi? Maňlaý maňlaýa diräp iýip bolýarmy seň bilen şu gün-ow? Hawa. Dözdüň dälmi özüň? Dözüp iýeli şu gün-ow. Iýeli, hawa. Iýeli. Daradadadam. Ine. Gül ýaly. Bal. Gulagyň kesilerem duýmaýaňyz. Bal. Bärik gel. Şu nahary iýeň-ä. Hawa. Bir naharda, bir naharda şu. Hawa. Aslynda şu alty nahar geldi şu tak şu wagt. Alty naharyň puluny bermeli häzir muňa. Sokjak bolýar abi. Hawa. Ey, bärik gelsene bir mun. Häzir, häzir, häzir. Ine, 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 ine. Içgi, suwlar, näme gerek? Men sana palaw getir diýdim-ä. Hawa, palaw. Palawmy şu? Palaw üsti döner. Almy käsili? Hany? Ýok. Näme sokjak bolýaň, a? Ýok, agam. Näme owaly sokjak bolýaň? Näme agam diýen bolup? Ýok, agam bu palaw üsti döner. Şon ýaly nahar be. Käsir ýokmy munuň? Ýok, käsir ýok. Sizde käsir bolmasa-da bizde bar jigim. Men aňsat adama sokdurýan a men. Men şuny. Eşitdäňmi? Käsir gerek bular. Ýürü. Ben şu ýere geçiräýle. Aha. İlk Näme? Ha, ha. Goý, goý. O geçiremmi seni? Aha. Uko. Ha, mm, mm. Lükka lükkalamda käsirli bolsun, düşünäňmi? Boldy, boldy, boldy. Käsirli bolmasa gaty görmün menden, bolýarmy? Boldy, boldy, boldy. Sokjak bolma ony owal. Boldy, boldy, boldy. Arkaýyn. Sen gözüň garamyzda barymda it aýlan bolup, sen özüň aýlamaly ete derek. Bar el tutdan. Tutdan gaçyra bar. Başga näme gerek saklaňa? Boldy, gerek zat ýok. Aýyrma zat bolsa özüm aýdaryn bar. Bolýa, bolýa. Işdäňiz açyk bolsun. Hawa, sag bol. Öň, Nä? Hawa. Gorkusyny gördüňmi? Waý gitdi ola. Indi pul sorap bilmeýär. Ýa, sorama. Hany? Ha. Bedew gutlusyny şu. Aha. Oýa bärde ýok. Bedew. Amen. Geçen öten diýemizmi? Owadan gitdiler näme? Käsini palaw iýip dursun şey diýemizmi? Hawa. Gyzym, oýna başladykmy? Başladyk. Işdäň açyk bolsun. Aýdym. Aw. Goşaýa. Aňrym alyp barýar o. Siňek dukan saklama men iýip oturkam. Boldy. Hawa. Mundan artyk gidenok. Ýok, gidenok, gidenok. Eý. Gowy doýurdy. Näme diýsene? Näme? Iýip bolduk nahar. Hawa. Padnosyna bol wagt gideli. Näme üçin? Gelnejeň oho. Ha, şeýle. Sowgat aldyk diýsek monça bolar. Ewa, dur burnuda. Ay ýapypdyr la. Wala açdyryp näme etjek? Ay bir sag bol taňry ýakyn aýdaýjakdyk da o. Iýip içenimize görä bir. Oo, agam. O. Näl, nahar gowy göwün ýerdimi? Ha? Nahar nähili bolupdyr, gowuşdyrmy? Bal ýarap tutdyr. Ha. Ýa men gowuşdyraýyn. Hany ony hasaplaşaly-la. Ha? Hasaplaşaly. Dim, he? Men kimligimi tanaýaňmy? Ýok. Tanamok gerek? Ýok. Men obada ylgamak boýunça birinji. Hey! Ýaňkyň ady näme? Aşşy. Aşşy? O. Sen kim? Eşşi.